Türkmenistan'dan dürlü çeşmelerden gelip qowuşan habarlara göre Aşgabat'ın aeroportuna yurttan çıkmak qadağan edilelligi üçün öz nägileligini açık beyan eden gyzyň türme basylanlygy aýdylýar. İlk başta hakimetler ol gyzy ahlaksyzlykda we jelepçilikde aýyplaýarlar. Sonra bolsa onu bir kanun valyuta sevdasyny hem altın sevdasyny aýyplaýarlar. Hamana Türkiýe öz tenini satmagy gidýärler diýen bahanasy bilen türkmen zanarlarynyň yurtdan çykarylmaýanlygy seýrek ýa-da ilkinji sapar duş gelinýän ýagdaýda iş ýüzünde maşgala öz hakyky ornuny ýitirdi. Zanarlar şol sanyna durmuşa çykan zanarlarym yurdun içinde we daşyna özlerine hovanlar ve arkada gözlep başladılar. Üls verilmeli yeri yurttaki diktatura zanarları özleri bilen yatıp turmağı mecbur etmeği kimlerin haklıdığını görkezýän yürüyte düzgünü döretdi. Bu düzgüne layıklıkta Haram Dağdan ve onun yegerlerinden başlar ta türme başlygyna çeldi. Olaryň hersinin bu sanawda öz ornu var. Misal we delil hökmünde Haramda Berdimuhammedowyň özüni getirse bolar. Haçanna ol saglygy saklaýyş ministri wezipesine işlän döwri. Gyýzlary we gelilleri öz öňünde bedenlerini güjeňläp geçmäge mecbur edýärdi. Ýolbaşçynyň öňünde özüni goşadyrnak üçin göwnejay alyp baran zanana uly edarada o iş almagy ýol açylýardy. Hakykat ýüzünde ýurdun içindäki we daşyndaky jelepçiligi höwetlendiriji, araçy we esasy gurnaýjy Türkmen döwletiniň hut özü. Häzirki döwür Türkmenistana maýa ýatyryp biläjek guramalaryň we daşary döwletleriň öňünde özüni güjeňläp sahna çykýan Haramda mecburi halla siyasi jelebiň roluny yerine ýetirýär. Ey ilahi emine Adan yolu atlanalım atlanalım Adan yolu atlanalım